Ondan sonra-da ussady muhterem, geň galýaň o-da, sen öz gürrüňiň içinde gürrüň bar. Sen gürrüňiň içinde näme diýýärsiň? Döwlet agaň diýenini etmeklik farz diýýärsiň. Biziň boýumyza wajyp diýýärsiň. Döwlet diýýärsiň küfre bawah bilen. Bir köne belli, kafyrçylyk bilen buýurmasa, sen döwletiň diýenini etmeli diýýärsiň. Şu döwletiň diýenini etmeli, farz diýip duran adam özüň bolsaň, wajyp diýip duran adam özüň bolsaň, ýene-de şo döwletiň şuň hakynda diýenini etmesizligiň sen ussadyň aýtmaklygyna, şu sen özüň farzy terk edip dursuň, wajyby terk edip dursuň, daş-töweregiňdäkiler-de bir şeýle bir zerury däl zada, ki ertirki gün okanda günäkärçilik däl, ýok, zada barahym, sen şu bir barahym daş-töweregiňi, ol barahym sen şu bir gürrüňe goýmaklygyň, o nagada istihdam boljak oglanlar bar, zatlar bar, nagada işe girjek oglanlar bar, ertirki gün şu zatlar barahym, nafermany telakki edipdi barahym, ola mugyta hatara düşmekligi bar, o-da bir näme zatdan üçin, şuny ýalak bir zatdan üçin. Ussady muhterem ahun aga, şu öz döwletiň aýdanyny eger Dogruja kafyrçylyk bilen buýurmasa diýip Allahym dinini etmekligi farz diýen ýerini goýup ber sen. Itaýy döwlet boýnumyza wäjip oňa gürrüň ýok. Her wagtyky küfri bawah bilen kafyrlyk bilen buýurmasa oňa muty bolmak boýnumyza farz. Atiullah we atiur rasul we ulul emri minkum. Inälekim ussat muhterem, sen şu öz aýtýan zadyňa görä, wagty sen döwletiň aýdanyny etmeklik farz diýip dursuň. Döwletiniň aýdanyny etmeklik wajyp diýip dursuň. Bu-da inälekem, wagty bize ertir okysaň-da ejaza, Gurban aýtda birini okysaň-da ejaza, o-da täze kaza ýa kaza bolmaýanlygyny muň hakynda aňlaman dursuň. Hemme suratynda eda bolup dursun suratynda. Aýa sen şu ejaza bolup duran ýerde sen iki döwletiň aýdanyny etmek farz diýip dursuň, wajyp diýip dursuň. Şu tada farzdan çykan kim? Wajypdan çykan kim ussat şu muhterem şuny bir millete sen şuny köp günler açyklap beripdiň öz düşüniňe görä şunda bir sen millete şuny açyklamaklygyň gerek ýani. Ondan soramda döwlet gelipdi bize ertir okyma diýipdir sen şuda döwlet küfre bawah bilen bize dessur bermese çyn kafyrçylyk bilen bize dessur bermese şoň diýen etmek farz diýip dursuňda sen. Wajyp diýip durduň. Aýa döwlet bize ertir okymy birun oky diýende, şerigat bize ejaza berýän bolsa, o-da kaza-da bolmaýan bolsa, özi-de eda-da bolýan bolsa, aýa döwlet bizi kafyrçylyk bilen buýrupdyrmy, ki biziň ussatlygymyz ylmyna daýanyp, soňra kun okysak-da bolýar diýip, şu bilen jedelleşip durmapdyrlar. We sen nämä daýanyp dursuň sen şu zada, bir ejaza bolup duran zadyň üstüne özüňi daş-töweregiňdäki adamlaň mugyýeti, içtimaisini we hanwadagisini we muhit zendigisini barahym Sen bir gerek däl gürrüňden çyn şony sen hatyra oklamaklygyň ussadam bolsa sen öz aýtşyňa görä wajyp terk eden ştada sen farzy terk eden sen we biziň aýt namazymyz ertir okymyz bilende birigün okymyz bilen gurban aýtda biziň aýt namazymyz kaza bolanak tagsyr ki sen milletiň manahym aýt namazyň kaza bolanyny gaýgy edip ýarsyň wagan ýani men heýran ýani şi şur sadadan sada bir mesele Kebal ahim şu mesele hakynda gep sen şu forum milletiň arasynda galat pikir ýoklamaklygyň biziň aýtnamamyzyň kaza bolup barýar diýip aýtmaklygyň ussat seniň munuň set derset bar ahim seň şu eden işiň öz aýtşyňa görä wajyby-da terk eden sen bolup dursuň farzyny-da terk eden sen bolup dursuň we elhamdülillah biz aýtnamany kaza eden-de bolmapdyrys sen ussady muhterem aýdanyna görä Allah tebarek we taala hemjemize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.